Telepati. İnsanlık için bir umut mu yoksa bir hof mu? I think you are wonderful. Telepatinin nämeligine geliriz. Onu göstermeli. Yönü ilkinci başta Neuralink näme? Bu vardı bir gıysa aytıp geçeyin. 21. asrın en güçlü akıllarının arasında olan Elon Musk tarafından 90 kişilik işgari bilen kurulan Neuralink kampanyası beyne yerleştirilecek implantların üstü bilen kompüter, barwasa protez ve beyleki hassa enjamların dine düşüncelerin üstü bilen dolandırıp boljaklığını maksat edinýär. Haysam bolsa bir hassalyk bolan, meselem el ayağı bolmayan kişiler ya da gürläp bilmeyen kişilerde protezlerinin ya da kompüter üstü bilen aýtmak isleyen zatlaryny garşysyna kişiye düşündirip bilerler. Bolýa-da bu nädip beýle bolup bilýär? Munyň mümkin bolmasy üçin başda beýnimizdäki elektrik işçiňligini ýazga alyp, çözüp, kompüter buýruklaryny öwrüp biljek bir aralykçy zerurdur. Esasanen protez bolan kişiler üçin döredilen sistemada duygu bilen işlejek mekanizma vardır. Topardaky güýçli bilim insanlary her zerurluğa göre tapawutlanyp bilen bu tehnologiýanyň türlü görnüşleriniň üstünde işläp, bir ýa-da birden köp bölüň ösüş prosesine goşan toşar. Elon Musk tarapyndan 2016-njy ýylda geçirilen bir konferensiýada bu implantyň beýni perdesiniň gönü üst jagazyna yerleştirilejekdigini, hatta şah damaryndan ediljek sancımlar bilen beýnimiziň içine dogry gidip biljekdigini aýtdy. Neuralink tarapyndan açıklanan bir açıklama göre her biri inçe, yumşak, polimer yüplere yüklenen 3000 elektron yasandıklarını aýdypdy. Bular beýnimiziň her yerine tapawutly çuňluklarda yerleştirilip, beýnimiziň gürlemek, görmek, duymak ýa-da hereket dolandırmak ýaly merkezlerine täsir etjek görnüşde yasalypdy. Neuralink kampaniýasy şol bir wagtyň özüne bir dikiş roboty hem yasadylar. Bu yasalan dikiş roboty minutda 192 tane elektrody kelle çanağımızdan 2 mm'lik deşik açıp yerleştirip bilýär. Gelecekte bu işi diňe robotlar däl, eýsem lazer bilen ýa-da lukmanlar tarapyndan hem edip boljaklygyny aýtdylar. Senden aşygyny digsem, bağışla vur lukmanlydy. Bu beýne çip takmak günümizde çeli durlu hayvanlarda hem barlanyp gelindi. Yani maymunda, küçükde, domuzda ve 2024-nji ýylyň ýanwar aýynyň 29-na ilkinji sapar bir insana Neuralink çipini dakandyklaryny açıkladylar. Neuralink kampaniýasyny geçiren bu barlygyndaky ulanylan çip insan saçyndan hem inçe 64 tane yumşak yüp beýniniň bellenilen yerlerine yerleştirildi ve bu çip kabelsiz zaryad alıp bilýän batareýalar bilen işleýär. Beýnidäki signallary ýazga alyp, simsiz ýagdaýda bir enjamy berýär. Şeýlelik bilen kişiniň näme ýagdaýda hereket etmek isleýişini değişle signallary kompýuterde işlenip bilinýär. Bu ilkinji sapar Neuralink kampaniýasy tarapyndan insana yerleştirilen enjamyň adyna telepati adyny berdiler. Bu başlanıç insanlar üçin wajyp bolan käbir gapylary hem açdy. Mening pikirimçe yakın gelecekte duygur ve motor sistemasyny, ýagny beýnimizdäki käbir näsalyklyklar sebäpli ejir çekken insanlaryň daşky gurşaw bilen gatnaşyg gerip, has aýratyn bir ýerine bagly bolmadan ýaşatjak bu tehnologiýa gaty uly üýtgeşme bolar. Telepati hökümine adlandırılan bu enjam, telefon ve kompüter diňe bir pikire dolandyrma mümkin ýagdaýa getirecekdigi ve onu ilkinci olup ulanacak kişiler el ayaklarını yitiren kişilerdir. Elon Musk bu enjam ısmarlık ve körlük ýaly neurologik hastalığı olan kişilere kömek etjekdigini aýtdy. Elbette hem ýerde boluşýaly bu enjam ulanylmagyna hem garşy gelýän insanlar bar. Bu sebäpden Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Azyk we Derman Serişdeleri Müdürlügi tarapyndan 2023-nji ýylyň may aýynda Neuralink kampaniýasyna insanların üstünde bu barla geçirmelerine ruhsat verildi. Neuralink kampanyası tarafından dakylan bu enjam Neuralink programması bilen işleýändir. Neuralink programması telefonuňyzy, klawiaturaňyzy we mişgaňyzy günü beýniniň işçiňligi bilen diňeje pikir edip dolandyrmagyňyza ruhsat berjek ýagdaýda ýasalandyr. Programma enjamyňyzy dolandyrmagy öwredip, maşklar bilen size ýol görkezji bolup hyzmat eder. İnsanlyk adyna dünýädäki bu ösüş Neuralink enjamlary beýni yaralanmalaryny we bozuklaryny bejermäge üns berjekdir.
Kör bir Neuralink ulanjysuna ýörep barýarka ýoldan garşy tarafa geçmek isleýän wagty svetoforun ışıgynyň haýsy renkliligini ol kişä bildirecekdir we bu ýagdaý gelecekde has köp maglumatlary ol kişä bildirer. Bu işin meni hayran aldıran taraplarının biri de bizim beynimizdeki işlem merkezimizi kontrol edip semizligi yani obezitenin öňüni almakdır. Bulanjam öwrenjek kişilere yani okuwçylara öwrenmekde gaty uly goldaw beripdiler. Neuralink insanların beyinlerinin işçiligini arttyryp, has dördüjülükli, täzelikçi bolmaklaryna kömek edip biler mi? Gelecekde bu teknologiýanyň ösmegi bilen yani şu adyma azda kendine barda, öne gelecekde has içkin bir ýagdaýda garşymyzdaki kişinin beynisinden geçýän zatlary görüp bilersmi? Yani okap bilersmi? Neuralink insanların beyinlerini günüden gün deyip insan evolýusiýasyny täze bir gatlan gapsyny açyp bilermi? Bu insanların beynisinin işçiligini has beter östürüp täze bir yani ösen bir insan görünüşini döredip bilermi? Bu arada öz pikirleriňizi tesvirlerde ýazyp bilersiňiz. Elbette bu görünüşdäki teknologiýalaryň biz insanlara erbet tarapy hem bolup biler. Aňymyz bilen bilelikde işlejek bu enjam bizim aňymyzyň diýen zadynyň hemmesini hemme wagt ýerine ýetirmez. Her akylly enjamlary günümüzde ya da gelecekte bir näçe erbet programmalary bilen kontrolasyny alyp bilýärler. Gelecekte beyne yerleştirilen bu enjamlary erbet programmalary bilen ele geçirilse insanlyk üçin täze bir kontrollü gulçuluk sistemasy dörap bilermi? Bu ýagdaýda insanlar düşünje gizliliginden, düýbünden uzaklaşyp, gizlin maglumat diýen zat galmazmyka diýjek bolýan. Enjamyň beden tarapyndan kabul edilmezlik riski, ýokoşma howpy we beýleki kynçylyklar bolup biler. Bu esasan hem çağlarda ulanylanda beyniň ösmegine täsir edip, madamalyk näsallyk döredip biler. Neuralink teknologiýasy ýaly teknologiýalar insanların hakiki dünya yerine yasama dünyalara bağlı bolmagyna sebäp bolup, ýalňyzlyga yol açıp biler mi? Neuralink teknologiýasy ýaly teknologiýalar insanların arasyndaky tebiýe gatnaş kanallaryny peseldip bozup biler we baý we güýçli insanlar üçin ýeterli zat bolup biler. Bugün hemmemiz Neuralink ve telepati hakkında gyzykly maglumatlar öwrendik. Bular ýaly täze teknologiýalaryň potensiýalinin çeksizligini we adamzadyň geleceğini düýp götür üýtgedip biljekdigini bilýäs. Bu görnüşdäki teknologiýalar näl ulanyljaklygy maňa, saňa we gapdalyňdaky ol kişilere baglydyr. Gowy tarapdan we erbet tarapdan ulanylmagy diňe biziň jogapkärçiligimizdedir.